Tak, pälwanlar ikinji göreşýän pälwanlar bir çeýe şaýraklary bar. Merdan pälwan, Bereketden, Azim pälwan, Janahyrdan. Ikisiniň bir çeýe şaýraklary bar şular. Ikisi hem gowy pälwan, dawasyz jenjeli göreşer. Bereket. Ahmet can Bir çeýe şaýraklary bar. Давай, давай, bolsana. Burun tuğla. Dört, yedi bolýar. Onda var yedi bol gitdi. Yedinci dincalarda bir bile iki, üç, dört, beş, altı, yedinci dincalarda. Al al durma dokunma al kalma. Gel gel. Dincallayan bile danışacak bolýar. Kaç tane var? Yıkan halalar yıkan köymanlar. Sen bu Merdan, Merdan! Malades. Yok yok. Dädesi baýyşma bolýar. Däde halan. Şol baýaşmagynyň ogly Üç Myrat eleni toý gutly bolsun. Bu diýse mydam şuny ýaly toý bolup dursun. Oglanlar Gel gel.